550 boldy. Audi seçtim onu 650. Gelýän erkek onu 650 boldy. Boldy, kumpuýatym onu 700 boldy. Gelýän diýdim o 800 boldy. Birden. Nätdiň diýdim o 900 boldy. diýýär, birnäçe gepleşiklerde diýýär, ýazýan diýýär. Ana şonda şu nary öý bikesi eline alyp, diwaryň ýüzüne salyp goýber. Diwaryň ýüzi däl men o. Diwaryň ýüzi beýläkdim ýa eýläkdim da diwaryň ýüzi. Görkezýärler şuny. Diwaryň ýüzüne malkylladyp urýar şunlarda. Näme edýärler diýýär soňra. Nar näçe pytyrasa, geljek ýyl şol ýaly rysgaly döwletli bolýar diýip yrym etýär. Ha, şeýlemi? Hawa, hawa, indi. Hawa. Naram salarsyň. Hawa. Indi şu baýramçylykda nesip bolsa, ejem men öýe gelmäne geljek. Eje? Hawa. Düýn gitmediň aýal? Ýokla, düýn däl, öňňun irden gitdi ol. Öňňun bir düýn giden ýaly bolup dur-a göwnüme bir hili. Ýok, Aý, bolýa. Öňňun irden gitdi. Bolýa. Baýramçylygyň öň ýany gidip, ejem jana keleýin. Getir, getir, Ondan men getir. ýene ejemlere giderin, ondan ejem ýene bize geler, men ýene olara. Getir şeýtdirip begendirseň-aý men ýaman begenýän-le şol ýagdaýda. Ejeň gelse ýaman gowy görýän ejeňem menem. Begenýän, bul mendenem beter begenýän. Hawa, begenýän, ýaman Şol begenýän. ýaly gaýynenesini gowy görýän. Gaýynenem ýaman gowy-da. Näme diýsen Hä? onda men öýe gitmäkäm bir ýol kirejik pul ber ejem alyp geleýin bir. Ýol kirem bermeli maý saňa. Me. Aýew. Hä? Gidişinmi gaýdyşynmy näme edeýin? Sen nä yzyňa-da gaýtjak bolýaňmy? Täze ýylda näme bu baýramçylyk bir maşgala baýramçylygy öýde bellemeli ony. Hä, üç üçimiz hä, ejeň men üçimiz. Bolýa, bolýa, bolýa. Onda bir dükana gidip geleýin derrew häzir. Gyşyň dükana ibereýin men. Ýaňky ýazylan zatlary elimde ýazylan zatlary hemme zatlar. Wiý, almaly zatlaryň hemmesini-ä şuňa ýazdym. Onda sen derrewjik dükana baryp gel. Bar derrew git içinden gelşiň tiz bolsun. Dükanamy? Bar git-de bar-da gel, hawa. O dükana? Hawa, dükana bar, tiz git Bolýa, däli bolýa, biriňe, bar. bolýa. Şun ýaly üýtgeşik adam dagy A diýmäkäň alma gerekmi diýen, N diýmäkäň nahar iýjekmi diýip, ýöne ylgap dur, ýöne ylgap dur. Ýöne bu görgüliň çala kemi barmyň? Bir-ä gahary gelse gözüniň agy gidip garasy galýar. Birem kän gürläberse bir aýagy çekýär, şeýdip, şeýdip çekýär. E, üstüne nemänem goş-da üstüne. Hä? Öň meň boýum 2 metr dagy bardy. Hawa. Şeýdip, şeýdip kiçeltdiň-dä meň boýumy, ýere sokduň-a. Görgüli ösmez boldy-a gyz maňa duşup Neme? ösmez boldy-a. Ýaňky seň beren Şu wagt men öwüp durdum ine gidişinden gelşi çigit tiz boldy. Süýt getirseň süýt getirer, gatyk getirseň gatyk getirer. Getirdim. Ýaňky beren ýalygyň bar-a, el ýalygyň. Hawa. Şuny tapamak ýitirdim-dä ony. Waý. Şun ýaly şu tygşytly adam we ýitiren el ýalyk bolsun öýde el ýalyk doly. Doldur, doldur el ýalyk dur, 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 doldur el ýalygyň içinde seň ýazan kagyzyňam bolmaly, näme almalyň dükandan. Ýitip geçsin kagyzdyr-da, kagyz gytmy, galam gytmy, gyt zat ýok agy. Şeýle Hemme zatda el ýalygam bar, kagyzam bar. Şoň içinde pulam bar hatda ol. Näme bardy? Pul bardy şu Gara-da, ine, ýalyň ine. içinde. Elmydama ak diýseň gara diýer, gara diýseň ak diýer. Gaýynenem görgüli aýtdylar, şuňa durmuşa çyksaň elmydama aýdylan etýä, baraňda görgüň görersiň diýip. Ine-de aýdylan. Men ýitiripdirin-ä şol. Bermändiň-a muny. Wiý, huşum gursun, bermändirin-ä gyz men muny. Men muny derrew gidip geleýinmi? Derrew gitmäň indi baýramçylykda maňa näme sowgat etjek bolýaň, şonam bir aýt. Saňa neme ol? Aňyrky uly, uly gelnejeň geldi häli. Hawa. Ol uly agaň bar-a. Hawa. Kellesine sogan ýalak edip bir manatlyk kellesine müň manatlyk telpek geýip ýören agaň bar-a. Hawa, hawa, şo geldimi? Şoň gelni geldi. Hawa.